Dinde, diýanatda bir elefba bar. Elefbaýy diýanat näme? Bir adam dine girjek bolsa, yslama girjek bolsa, şoň awwalyndan bir boýun almaly zady bar. O-da näme? La ilaha illallahu Muhammed Resulullah. Ki meniň elahym Allah, meniň ma'budym Allah, meniň maksudym Allah, meniň mahbubym Allah, meniň matlubym Allah, Jelle Jelaluhu. Tebareke we Taala, Meniň hakymym Allah diýdigiň şi. La ilahe illallah. Tenha we tenha men şoňa görä ýaşajak. Kime görä bolsaň, şo seň ilahyň bolýar. Muhammedur Resulullah. Bu-da Allah tarapyndan gelen pygamber. Allah näme diýse şony aýdypdyr. Şyň aýdany Hudaýyň aýdany diýip düşünmeli. Oňam diýanatda sen öz zendigiňde, öz hanabadaňda, öz mähelläňde, öz dogan-gardaşyň arasynda her bir suratynda Allah bilen pygamberden öwütişmelilerden. Allah bilen pygamberiň aýdanyndan öwet geçmelilerden. Allah bilen pygamberiň mukabylynda garşy durup bir kep keplemelilerden. Şuňa diýýärler el-efwaýe diýanet. Şu la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Sure Hujuraty baryp okyň bolýaň. Sure Hujuratda bir sürü Allah gawanin aýdypdyr. Şoň awwalky aýaty şi, Ýa eýýuhellezine amanu la tukaddimu beýne ýedeýillahi we rasulihi wettakullah innallaha semiun alim. Bir musulman fakat şuny gözüniň öňüne alsa, dogry diýanete görä ýaşamaly. Bolýar ýani. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren erkekler, zenanalar! La tukaddimu beýne ýedeýillahi we rasulihi Allah bilen pygamberden öňe çykmaň diýýär Hudaý Taala. La tukaddimu beýne ýedeýillahi we rasulihi. Allah Resul bir zat diýipdir. Şerigat bir zat diýipdir, diýanat bir zat diýipdir. Şondan öňe çykyp gepleme diýýär Hudaý Taala. Wettakullah Allahdan gorkuň. Innallaha semiun alim. Allah şenewa we agah. Hesap et görde, şu biz öz Atly zindigimiz bolýar-da biziň. Atly zindiginde hut ynsan ynsandan utanýar. Sen şo nälekin hemsaýaň bar gapdalda. Sen ahun adam, molla adam, sakgally adam, sopy adam, azançy adam, dükder adam, mühendis adam. Her kim özüne bir şahsyýeti bar. Tamam hemsaýalar şundan çekilýärler. Öýüň içindäki bolar-bolmaz sen gaharlanaýaň-da. Bilýäňmi? Agzyndan bir paýşa kepde çykaýa. Öz ärheň ady gürrüňde bolaýa. Şu zady hemsaýa eşitdirmejek bolup başyňa gaý. Näme diýip, şahsyýetiň ýere urulýa. O, bu-da diýanat diýip ýa, din diýip ýa. Ha, bu-da şijrew diýdirmejek bolýas, bilýäňmi? Ynsan bir tebigy bir zat şu. Emma şo zatlary ýüregiňe gelende, şony sen Allah ýadyňa düşse, tebareke we taala. Din ýadyňa düşse, kewede Allah eşidip dur. Hudaý bilip dur. Hudaý habarly. Allah narda bolamasyn. Allaň gözünden düşamaýyn. Allaň ýanynda abraýym dökülamasyn. Allaň ýanynda zalym bolamaýyn. Näporum bolýar biz dostumyz ýene bir zadymyz bize barahym Garşy durjak bolanda, ýagdaýlarymyzdan habar boljak bolanda biz utanýas. Bir adam şo ýykylanda äberk etýän işi näme? Oglan bolsun, jawan bolsun, ýaşuly bolsun. Bir adam ýykylan ýerinde owal näme etýär şo bilýäňmi? Ýykylan şodur töweregiň gözleýändir adam. Biri men gören nädire? Şo adam utandyrýan zat-da. Sen ýykylaňda bir forum soňlap selläň pytyrýar. Köýnüň hapalanýar. Şarpyldap düşüpdirsiň. Waý, bahanky palçyk ýykylypdy barahym. Üstüň daşa suratynda bar häki bolan bolsa, şularyň hemmesinde näme etýär bilýäň, adamlary utandyrýar. Onsoň eýni şu suratynda biz eger şerigata görä bolmadyk ýerimizde, diýanata görä bolmadyk ýerimizde şo taýda biz Hudaý Tagalaň ýanynda ýykylýas. Diýanatda ýykylýas, günä ýykylýas, sogapdan galýas. Şu zatlarda biz Habardar bolmaly. Şu Allah Tagalaň aýdany, Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, zenanalar, la tukaddimu beýne ýedeýillahi we rasulihi, Allah bilen pygamberden pişdesiz etmäň, öňe düşmäň diýipdir Hudaý Tagala. Näme öňe düşmeli? Her bir hökümde, özüniň zendegiňde, 24 sagat ýaşaýşynda haýsy bir iş etjek bolýaň, Hudaý etmeli diýipdir. Etseň Hudaýdan öe düşdügiň. Pygambar etmeli diýipdir. Sünnete ters gitseň, näme etdiň? Ştada sen pygambardan öe düşdügiň. Şerigatyň aýdanyna ters bir ýaşaýyş özüňe düzseň, Allah bilen pygambardan öe düşdügiň. Näme aýby bar diýipdir, sen bilýäňmi? Öňki aşym bir dost oglan deň uranda gürrüň boldy diýýär, täze sakgal goýup beren oglan. Täze sakgal goýup beren oglan. Onsoň ol ýuwurjym diýip diýýär. Bäş wagt namaz okaýsaň bolar diýipdir. Nädip gezip ýaň, ýüregiň arassa bolsun. Hom men hom oňa diýdim diýýär, seň şu edip duran işiň eýni munafyklaň işi diýdim diýýär. Hom ak gök bolup dur. Näme diýip beý diýýäň? Sen-ä wala diýdim diýýär, 40 farzyň biri ýagşa çagyrmak, ýamandan gaýtarmak. 40 farza gelen zat. Sen ýagşa çagyrmadan bäri telekä çagyryp dursuň. Telekeden gaýtarmadan bäri ýagşydan sen gaýtaryp dursuň. Allah Taala Kuranda näme diýipdi? Ki wal munafikune wal munafikat erkek munafyklar, heleý munafyklar näme ahlaklary bar? Ya'muruna bil munkar, telekä buýurýarlar. We yenhewne anil ma'ruf, ýagşydan gaýtarýarlar. Te wagty Hudaý bilen pygamber bir zat diýipdir. Sen şundan öwden bir kepde kepleýärsiň. Häk Allah Taala aýdany, la tuqaddimu beýne ýedeýillahi we rasuli. Allah Resuldan pişdes ýetme. Bolmaly bolmaly lälik hakda, etmeli etmeli lälik hakda, barmaly barmaly lälik hakda, eşitmeli eşitmeli lälik hakda, iýmeli iýmeli lälik hakda. Sen näme Hudaý bilen pygambere öwüşýän diýip Hudaý Taala bilýär. Wettakullah sen Allahdan gorkuň. Sen Hudaýdan gorkma, sen näparyň Entejik bir jemde bir bolarma kep aýtýarsyň. Onam halkdan baran pyňk-pyňk gülüşýär. Näme utanýas biz? Wettakulla Allahdan gorkmaly. Kebende sen şerigata ders bir kebi keplemeli. Om Hudaý Tagalaň perişdeleri saňa bar ahim narahat. Allah Tagalaň özi narahat. Biz şondan gork. Wettakulla Allahdan gork. O nädip? Innallaha semiun alim. Allah eşidip dur. Sen şu wagt bar ahim haýsy bir ýerde Bir gürrüňler aýtýardy öz-özüň hodamany, emma gawy bolýan kişi köp başga adam eşitmesin. Şeýle dälmi? Dustana öz araňda bolýar, är-heňňamda gürrüň bolýar. Olar bir kepleri bolýar, adam amyýanyrak wagty kepleýär. Emma şu kepi halkyň eşitmekliginden gorkýar. Halkyň eşitmekliginden utanýar. Eý şu suratynda şerigata ters kepläp duhan, Innallaha semiun alim. Hemme zady şene bar Hudaý Taala. Hemme zatdan agah şo-da, onam şo taýdan şo taýyna habardar bolmaly. La tukaddimu beýne ýedeýillahi we rasuli. Sure Ahzab barda oky, 36-njy aýatda. Allah Taala ýene şu gürrüňi aýtdyr. Muhtelif aýatda şu gürrüň açyklanypdyr. Wa ma kana li mu'minin we la mu'minatin iza qadallahu we rasuluhu amran En yekune lehumul hiýeratu min emrihim we men ýasillaha we rasulehu fekad zalle zalalen mubina. Erkegi-de getiripdir Hudaý Taala, zenanany-da getiripdir. We ma kana li mu'minin we la mu'minetin. Hiç bir erkek imanly we hiç bir imanly zenanaň en yekune lehumul hiýere şonuň ygtyýarlary ýok diýýär. Näme ygtyýary ýok ýa Allah? Iza kadallahu we rasuluhu. Allah bilen pygamber bir zat diýipdirmi? Iňki şunuň ygtyýary bolsun etmeli etmeli-dä, barmaly barmaly-dä, eşitmeli eşitmeli-dä, iýmeli iýmeli-dä, eýýekune lehumul hyýara ygtyýary ýok diýýär. Emma çünki biz musulmanlar şu günki gün has türkmen musulmançylykda La ilahe illallah Muhammedur Resulullah düşünmeýän edipdir umumy suratynda. Biziň nebsimiz ilah bolupdyr. Şeýtan ilah bolugly, halk ilah bolugly, il ilah bolugly, şolaň söýýän zadyny kepleýäs. Ygtyýarymyz özümize geçipdir güýä. Allah Taala näme diýýär? Wa ma kana li mu'minin we la mu'minatin. Hiç bir erkek adam imanly, zenana imanly, ki şolaň ygtyýary bolsun, ygtyýary ýok diýipdir. Iza kadallahu we rasuluhu emren. Allah bilen pygamber bir zat diýipdir dämi? Şu zady men senden ygtyýar ýok, etjekkä, etjekkä diýmesizlige. Boljakýa, boljakýa diýmesizlige. Şerigat haram edipdir, dutar haram edipdir, gyjagy haram edipdir, gitar haram edipdir, gyjak adam, onki akordon haram edipdir, jazy haram edipdir, şuňa musikyny haram edipdir. Eger sen mu'minligiň çyn bolsa, imanlylygyň çyn bolsa, ejazaň ýok, men gulak asjak diýmek. Şoňa meňzeş haýsy bir zat bolsa musulman dogan. Ozam şu taýdan elefbaýy diýanet la ilahe illallah Muhammedur Resulullah bilen başlaýar. We la ilahe illallah Muhammedur Resulullah tagasy näme? Hudaý bilen pygambere görä bir bolaýly, Hudaý bilen pygambere başardygymyzdan bolaýly, başarmadygymyzdan istigfar edeýli. Waý bahal ol musulmana ki, Hudaý bilen pygamberden öwe düşsün. Bilýäňmi? Oňa ters keplesin-de, oňa ters aýtsyn. Şu taýy beter hataşyň. Bir adam özi günäkär-de. Günäkär sebäpli ýaly men başarman ýa diýip, azyz etse, tewazu köketse, ýöne ulakan bir zat. Emma ýa nagadyr adamlar bar şu musulmançylygyň içinde, En tukaddimu beýne ýedeýillahi we rasulih. Allah pygamberden öňe düşýärler. Özünden izafa kepleýär, bilýän, bendegisine izafa kepleýär. Näme aýyp bar? Nädip goýup, nädip gezip ýan sakgaly goýup, he? Uluka gurunda sen pygamber goý diýipdir. Bu pygamberden göňe öňe düşügili. Şeýlemi? Şerigatyň haram eden zadyna eý azajyk içeniň aýby ýokdur diýär. Sen ştada Hudaý bilen pygamberden öňe düşüp dursuň. Wettakullah kimden gorkmaly? Allah Taaladan gorkmaly ki, ýedi gat asman, ýedi gat ýer şoňky, gije-gündiz şoňky, Aý-gün şoňky, ýagyn şoňky. Kalbyň-da şoňky, peşew dehretiň-de şoňky, nefesiň-de şoňky, hemme zat şol Zaty Mukaddesi ki, bir gün bizi ýaradypdyr, bir gün şoňa mulakat etmeli, şondan gorkmaly. Eger bir adam şu öz zindigisinde şu elifbaýy diýanetine raýat etse, inşallah şunuň bereketine hem dünýesi hem ahyraty abat bolar. Ol adam Allany ullap ýören adam-da, dini ullap ýören adam, şerigaty ullap ýören, a, şerigat näme diýse biz teslim diýip duran adam. Inşallah şonuň bereketine hem dünýesi hem ahyraty abat bolar. Din diýenleriň peýdasy iki däne. Nes, nagdy bar, nesýesi bar. Nagdy şu dünýede, nesýesi o dünýede. Her bir adam ki din diýip ýa diýanat diýip ýa Muşkilatsyz bolmar. Emma arameşi ýok bolsa, asaýyşy ýok bolsa, sen bil ki şol adamyň diýanatynda gürrüň bar. Arada-da biri öýüme geldi ki, şu öz obamyzdan, gaty narahat we mende hiç muşkil ýok diýýär-de. Meň hanabadam-da gowy diýýär. Men hem oňa diýdim, sen adamlaň aýtýan gowusy diýdim. Hudaýyň aýtýan gowusy däl sen. Hudaýyň aýtýan gowusy bolmaly-da sen. Mende näme muşkil bar diýdi. Mende öňçe şundan ýaradarlyk. Sen günde günaşa sakgalyňy syrpýaň diýdi. Dogruja haram. Dogruja haram da, gyş haram däl ki. Hudaý teberek we taala aýet sedi hijde, sedi nuzze, sedi bis. Sure Nisan barda oky. Şeytan Allah Teala'nın önünde durup ve la amurannahum fela yugayyirun halqallah. Sen bendelerini destur veren, seni Allah'ın yaradığını üytgesin diýipdir. Ne näme diýdi zenanyň garşylanmak haram? He? Ne diýip haram? Zenanyň gaşyny almaklyk haram, çünki Allah şony ýaradypdyr, şuňa elle görýäňdä sen. Sakgal syrmak nädip haram? Çünki Allah ýaradypdyr-da seni. Sen-de Allaň ýaradanyna razy bolmany, şoňa rukut etýäň, sejde etýäň, doga etýäň, şoň taamyny iýýäň, he? Şoň beren zadyny iýýäň. Sen Allaň ýaradanyna razy bolman gelip şoňa degirme, el degirmeli. Günde-günaşaman aşgarlaryny goýmaly. Ha Muhammed Resulullah günde-günaşa aşgarlarynda ýatyr. Bilen akdamsyn. Men men gawy adam diýýär-da. Men ýene-de günoşum şeýle diýen, sen, sen gawy, sen adamlaň, adamlaň aýtýan gawsy. Elbetde bir zat bar ýöne o-da, diýanata görä ýaşajak bolan kep gürrüň bolmar, bolmasa bolmar ahym o. Imtihan-da bolar. Emma bir adam çyn diýanata görä ýaşasa, muşkilatlaryň içinde Allah-da şoňa aramyş berýär. Narahatylaryň içinde Allah-da şoňa aramyş berýär-de. Her näçe narahaty bolasyn. Onsoň şu taýda inşallah şu elifbaýy diýanaty näme etmek gerek? Rahat etmeklik gerek inşallah. Allah hepimiziň soňumyzy iman etsin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Allahu Rabbi wal Islamu dini we Muhammeden Rasulullahi we ýakini adnu ileýhi.